Mährajan özüňä halkyň saýasynda galdyň welin şonda-da hondansy bolýaňlaý. Bu gün irdenen bäri näme etdim? Aýdyp bereýin men size. Özümem geň galýan. Geýindim, ýuwundym, gitdim, gelin çörege çagyrdylar. Azatuşkaň gelini, bizem gitdik Nazarita genje bilen Eneş. Soň gitdim geldim. Indem dawlenýan. Soň men aňyrda kelläm agyryp başlady. Galandyr öýtsem düşüpdir. Ýani ýok, geçeýin indi o zatlary. Indi interesno, hä? Ýerime dogma aýdýanlar. Indem şu eje eşigimi çalyşdym, ejemlere barýan. Şu wagt nägilek diýip sorasaňyz, şu wagtam galypdyr. Dawleniýam galypdyr. Indem ýene ýüzellä golaýlapdyr. Ejemlere gidip barýan indi. Ýarasam aktiw bolaryn, ýaramasamam aktiw bolmaryn. Mundan urdum gylyjarapda şaňlar ujy. Bir hiljek bir hiljek edib-ä çekişdirdim. Bu gün hiç po porýadyşna gitmedi ýöne ejemlere barýan şu wagt. Eje! Gel. Gel oglum. Ejem. Eje de gygyratak ejem çagyrak bilen. Ha. Gitdim kaýa hala men bir ýerde durdy. Eje! Hany gir akylymyzyň planymyza ejem bilen. Kaka bişni hiç kim ýok. Öýde. Eneň nirde oğlum? Görde eneň nirdekä? Okuwdan geldi. Çagyr da eneňi. Bazı bu gözani. Eje gowmy? Hawa, ýagşy. Näme işleýäň? Aý, dawleniýam artdy. Meňkem şon ýaly. Geline dawleniýaňy düşürýän zat getirdim. Hmm. Limon alaýyn bir sany. Şu gowy. Balyk ýalak ýöne. Ýaman gowy zat. Postoýan şu taýdan iýýäs biz. Çagalar diýseler. Ana. Gowy gowy. Hmm. Hmm. Içiniň içine herdäýdi. Näme? Towuk. Hmm. Towuga meňzemek gerek. Gaty süýji. Serediň mähribanlar. Şular ýaly Chicken King'de. Chicken King dogry aýdaýyn, nomerini aýdaýyn. Belläp alaýyn-da, saklaýyn edip alyň özüňiz. Ondan soň ýöne maňa jaň atýaňyz. Serediň. 12 27 00 13 27 00 telefon nomerlerde 19 27 00. Saçymy gowlaýyn. Saçymy ine. Bolýa hä gowladym. Seret. Bäk süýşürme aljagym. Görýäň daşary ýurtdakylar ýa. Düşürýär, düşürýär mara. Ine. Bismillah. Kagyzy ýemek acı. Kagyz ýaly görünýär bu İçinden tüýjüýän aklym ine. Hemme özüni görkezdirin. Ha, iýjek. Dura. Bu da neme? Burger. Maralna bu birinji gezek geldi gerek bize. Öň gelen akdaşy. Ýa. Muny içine serediň. Dur, muny ýıka. Hı? Çyndan süýji da. Çyndan gowşy zatlaryň şularyň zatlary arassaja. Iberipdirmi? Hı? Iber, iberipdirmi? Iber, iberipdirmi? Dany çaga wideo düşürip bolar. Iýiň ýumur. Iý gaýda. Iý oglum. Şuna mas beýsene. Süýji gerek. Gowy gerek. Maňa oglum şu taýdan açmaly. Ana gyrajykdan. Gördüň dämi Ali? Ilk zatlar açypdy. Ýeri diýen bolýaň-a. Diýde. Ana, biz açmaly. Ana. Iý oglum. Şularam ýaman süýji. Ýok, ýok. Sag iýip oturalım. Süýji gerek gaýra. Ýene bar şeýle goýýarlar ýüregi. O kimdigi belli däl. Şu iýip duranyny alýarlar. Süýji malum. Awa awa. Açalan ben. Süýji dagy diýdi. At süýji. Süýjimi sen? Uý, süýjimi sen diýen. Süýji men. Gowy gerek çig şulaň zatlar çyndan gowy. Bilmeýän bir gazan reklama edip otyrsyň gowy gazan. Maşynyň yzynda seňki getirdim. Chicken King. Ana. Telefon nomerleri, Instagram, TikTok görýän bolsaňyz aşagynda hökman goýuşdyryp çykar. Hökman zakaz ediň. Gaty ösüp süýji. Gaty süýji eken. Arkaýyn zakaz ediň. Postoýan edýän eýýäm näçinji gezek etýär saýçylar? Öňem bir gezek etdik. Bir bomgy. Bäşem boldy. Ha, biz baka. Ha. Ştaýda. Itçe görýäňmi eje ýene? Mukinoň ady Itçemi? Kim? Köňül sözüm diýýär. Söz berseň yzynda durmaly diýýär. Beren sözüňde tapylmaly diýýär. O näme diýdiň eje söz berip Çok kino ady. Salam Mähri dogan oňatmy ýagdaýlaň? Söwdajyk etýäňiz Mähri dogan. Zakaz atyryp otyrsyňmy? Sähragül, şo Tejeni agzap geçsene sen. Haýsyny? Aýgüli. Tejenini. Garaş häzir men aýdaýyn. Burça goýma gyzym sen. Goýmaýan aýdyber. Tejen, Tejen, Tejen häljik. Oňa çenli Mährini alaýyn. Hä. Bir kliendiň alan zatlaryna seredäýdä Tejen Arzuw bazaryň ýany. Bir minutdyr, 2, 4, 6 sany sabyn alypdyr, 3 sany sarma alypdyr, bir spreý alypdyr, 2 sany e, gara krem, 2 sany ak krem, biberiýe suw alypdyr. Maşallah, göz alty serum alypdyr, siw zat alypdyr, siwirtgi alypdyr ine. Skrap, Wiý, skrap, skrap, bagyşla, ha, bagyşlaň, bagyşlaň, skrap. Skrap Menem alypdyr. ýalňyşýan arasynda şo. Hawa. Seret akylym. Hawa. A, Tejen Arzuw bazaryň, ha, hawa, Tejen Arzuw bazaryň krugy tarapdan 20 sa, hä, 20-nji magazynyň üçünjisi diýýär. Tejen, Arzuwbazar, Krug tarapdan, ýigriminji magazin, Krug, üç, on üçünji, Aýgül parfýum diýýär. Karoç Tejende. Nomerini aýdaý Gülek sen gaty erbet. Gaty erbet. Tu ýazan zadyny okadym dagy. Hawa nomerini aýt sen. Indi muň nomerini nädip okamaly waý aljyraýşymy. Aljyrama aljyrama. Dyk dyk Tejen. Wah iPhone oňarama artyp. Şoň üçin iPhone alma diýdim aýna. 61-lik. Bilçerjek boldum olam bolanok. 61-lik. No. Tejen klient. 61-lik nol nol 37 32. Boldy. 61-likden nol nol 37 32 Tejende satylýandyr. Biziň Boldy zatlarymyz. boldy. Indi. Ýok doganjygym sen sapsem ýalňyş düşünipsiň açgözlülik däl ol. Biz reklamany birinjidenem reklama edýäs ikinjidenem ine iýip içemizde bir küçüjek iýip nemede iýenimiz üçin ýöne iýip duran ýalyk belki görünýän bolup biler ýöne sapsem açgözlülik däl. Garnymyz doýsa gözümize dykýas ýöne ýöne onda-da açgözlük bolmaýar akylym ol wapşe ol reklama bolup gidýä, biriniň söwdasyna gatanç bolup gidýä. Ondan soň şu wagt iýesim bir zadyň biriniň iýesi gelýä-de, näme iýjegini bilenok-a. Onuň biz öňünden çykýas welin, hä, şuny iýeýin bolup gidýä. Garaz, açgözlükden başga hemme zat bolup gidýä akylym. Sen sapsem ýalňyş düşünýäň. Aslynda aslam ýok. Big şokolad diýip ýazdym welin sorag jogap nemesi ýaly her kim sorag jogap neme ýazypdyr öz diýäýjek diýesi gelýän zady diýipdir bu bujagaza gelinem neme diýipdir a Gülälek gara krem skidka goýaýda Zähra diýipdir jana aklym goýup bolamok ony çynym hudaý bar Ony bir alsaň alty aýyň eýtýedi. Hawa ýöne 200 manada bir alýaň andan alty aýyňa Şo ýetmese aýdaý maňa. Ýelle ýedime çynym bilen Ine üş bu 50 adam bolup çalsalar. Aga men joralam bilen paýlaşyp ýörün ynanaý. Ýöne gaty Joralama kiçike zadyny. Alty aýyňyza ýetýär çyndan. Kiçike çüýşejikleri sykyp berip ýörün hemmesine. Gaty bereketli zat hä ony gaty az mukdarda çalmaly. Şondan akylym çynym ony skidka wapşe goýup bilemok-a. Ýöne. Başga zatlaram goýup bilemok. Men iň düýp bahadan goýup satyp goýberýän. Bir manat, bir manat bahymjak satylsyn diýip. Men bara durmuşda bir ýalňyşan, iki-üç sanjak zatda ýalňyşdym. Birem şu Gülälege TikTok açyp berip ýalňyşdym. Ynanaýyň-da. TikTok ýöremese, men TikTogym ýöremedi bir wideo. Her wideoň ýöremeýär diýýäň-ä. Meňkiler ýöräp dur Hudaýa şükür. Ýok, ýöremese jaň Aý melegiň ýöremese gynanýan. Repst etýäň, repst et, repst edip ber diýýän. Sögüşýän-ä 150 kileler bilen. Şolam gowy ýöreýär-dä Hudaý. Ýok, ýöne her wideoň ýöremeli diýilýän zat ýok gyz. Ýöreýär Hudaýa şükür. Käsi ýöremän galýar, bizde-de 2000 prosmotr alýan wideolamam bolýar. Men bu gün Pro Max gazany reklam etdim gördüň dämi 90 müň men Diýjek prosmotr bolýaryn, alypdyr. durmuşda ýalňyşan zadym şuňa TikTok ýa sögüşip otyr. Ýa öýe gelip ine pylan aý tapýaram Haksyzlyga gyza gelemok, sögýänler haksyzlyga. bul. Tapýaram bu hudaý saklasyn. Daş etsin gyz ýaňy açyp bermeli däldim men ýöne baş Borly. açmaly. Dur men size okap bereýin. Sähra jan özüňä halkyň saýasynda galdyň welin şonda-da hondansy bolýaňlaý diýýär. Taryha girdiň dogan sen şu wagt. Sen şu wagt taryha girdiň. Birinji adam-da maňa hondansy sen. Diljar. Diljar. Meni bir alaýmaň-eý. Ya näme bolýar düşeňde? Ne meselem düşdüň näme bolýar? Hı? Bereyim ben birine. Tabardan näme peýdasy bardygyny aýt. Aýdýana, akylym aýdýana. Saç spreý saçyňy ösdürýän gaty. Bir gezek sepeňde ösdürenok. Bir gezek sepeňde ösdürenok. Gülälek seňki näçe wagt ösdürdi? Bir ýarym aý. Bir ýarym aý zatlap gowy ulanmaly ony akylym. Ejeň içinde ösenok-a bir gezekde. Birazjyk dem alyp, howadan, ýaşaýyşdan iýip-içeň soň ösüp başlamaly, beýtmäň-ä. Meni diňleň, diňläňoklar-da, köpüsi jaň edip, neme diýýär-de, jaň edýän gyja geçmäge gürrüň berjek birden ýetmese-de. Tarança Näçe düşündirip aýdýaň-a, meselem, Dilduş. Käwagt Gülälegiň iş telefonyna Dildar seredýär-de. Şonda-da jaň edip soraýarlar. Näme peýda etýär diýip. Soraýarlar. Nomer goýup, nomer aýdyp durkaňam näçe nomerdi diýip jaň etýärler. Wiý, soraýar ýazýarlar aşagyna jaň edýärler diýende. Nomer sorap ýazýarlar. Şu 200 manatdyr diýseňem aşagyna näçe manat diýip ýazýarlar. O durmuşyň nemesi işlejek bolsaň gaýrat etmeli. Şu saç spreý dagyny bar-a her kim bilýär. Ýöne jaň edip näme zat şo diýip soraýarlar. Dogry dälmi akylym? Gawunam sadaga. Şuňa öwünip ýa-da kilçerip diýmäýin-dä, hä? Meň ýaly zadyny reklama etýän bar-a, hiç biznesmen ýokmuka diýýän-ä. Eý, ýün edip otyryn-a, birini goýsam birini aýyrýan, birini etsem birini aýyrýan-da. Newozmojno kän etýän, hakykatdan men kän etýän. Eý, käkişi, eý, ýürege düşdüň diýýär, dogry diýýär-dä. Ýürege düşüp edýän çyndan. Adamlaň aňyna girsin, bilsinler, tanyşsynlar meň harydym. Men kiçijek bir ýaňy-ýaňy memedekleýän firma bolamsoň, adamlar bilsinler şo zady diýýän. Birem iň köp soralýan zadam, özüň ulanýaňmy öz zadyňy diýýär. Ine, Hudaý bar ulanýan. Ynanyň ýokarymda, men dowolny zatlamdan. Ynanýan we öz ulanýan zadymy size maslahat berýän. A tak men şeýle pul gazanmak üçin hiç haçan kiçiligimdenem on ýaly söwda etmedim. Ýöne şonda-da adamlar bilmeýär.